Belarusda okumak isleyen dalaşgärler üçin ulaq aralıktan sınavlar guralýar. Belarus universitetlerinin Türkmenistan'a resmi vekili Avraylı Watan Hususy Kärhana Yanka Kupala adyndaky Grodno Döwlet Universiteti bilen bilelikde Türkmen dalaşgärler üçin online giriş sınavlaryny guraýar. Birinci tapqır üstünlükli tamamlanandan soň köp meşhur uğurlar eýýän dolu bolýar. Ýöne käbir fakultetlarda boş yerler galýar. Hyzmatdaş ýokary okuw mekdepleriniň sany Belarus Döwlet Informatika we Radio Elektronika Universiteti, Belarus Milli Tehnik Universiteti, Yanka Kupala adyndaky Grodno Döwlet Universiteti, Yefransinya Polaskaya adyndaky Polsk Döwlet Universiteti. Belarusda okumak arzu edýän dalaşgärlere galan ýeriň çäkligini gödüňine tutup, resminamalar tapşyrmagy gijikdirmezligi maslahat berýär. Giňişleýin maglumaty Türkmen Portal web saytynyň biznes bölümünden öwrenip bilersiňiz.